قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Hazreti Lut şolara aytdy: "Inha be men gyzlarymdyr. Eger dogry iş etmekçi bolsaňyz, men gyzlarymny özüňize nikahlap alyň. Mehmanlaryma zat degmän" dipdir. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Ey Muhammed, senin hayatyň bilen qasam bolsun, tahqiq Lutun gowmlary özleriniň mestliklerine heýrandyrlar. فأخذتهم الصيحة مشرقين. Pes Lutun gowmyny gün dogup barýaka bir nihayet gaty ses gelip helak etdi. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. Pes şol şähriň üstüne aşagyny öwürdik. Oşolara dowzakda bişirilen daşlaryny ýagdyrdyk. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. Tahqiq şu waqyada alamatlar bardyr ibret alýanlar üçin we ferasatly fikr etdiýän adamlar üçin. وإنها لبسبيل مقيم. We tahqiq şolar bir sabit ýoldadyr ki adamlar şolardan ötüp eserlerini görýändiriler. إن في ذلك لآية للمؤمنين. Tahqiq bu zatlarda alamatlar bardyr mu'min adamlar üçin. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. We tahqiq Ayka diýen şähriň ählileri hattan tajawuz eden zalimler boldular. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. Pes biz şolardan intigam alyp helak etdik we elbette iki owan ählileri yani Sadum bilen Aykan ählileri wazyh we roşan bolan bir ýoldadyrlar ki adamlar üstünden ötüp görüp durandyrlar. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. Ve tahqiq Hicr diýen ýeriň gowmlary yani Samud gowm peýgamberlerini tekzip etdiler. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. Oşolara nişanalar we alamatlarymyzy berdik. Pes olar nişanalardan we mucizelerden ýüze urup eraz etýän boldular. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. Oşolar dağlardan ýonyp öýler bejerýän boldular. Emn amanda boljak bolup. فأخذتهم الصيحة مصبحين. Pes şolara ertir wagtynda nihayetde bir gaty ses geriftar edip helak etdi. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. Pes olaryň kesbedip bena eden öýleri olardan Hudaýyň azabyny def etmedi. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. Ve biz asmanlarynyň we ýerini we şolaryň arasyndaky zatlary halq etmedik meger hak bilen halq etdik we hikmete mutabyk halq etdik. We tahqiq kıyamet hükmän geler. We kafirlerden ýaxşy formunda ýüzewur. إن ربك هو الخلاق العليم. Elbette sen Perverdigaryň halq etýän alim zatdyr. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. We tahqiq sana Sure-i Fatiha'ny nazil etdik. Ke Sure-i Fatiha günde 5 wagt namazda tekrar bolýardy. We nihayetde uly Qur'any ata etdik. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. Gözüňi baktırma ol bir zatlara ke şo zatlar bilen kafir cemaatlaryny faydalandyrypdyk. Oşolara gamda bolma. Bu özüň bilen bile bolan mu'minlere tawazuly bol. وقل إني أنا النذير المبين. وثن ayt tahqiq men siziň ameliňiziň akybatynyň aşkar gorkuýandyr.
كما أنزلنا على المقتسمين. Biz sana Sure-i Fatihani ve Kur'an'ı nazil ettik. Kur'an'ı bölük bölük etyanlara, yani Yahudilere ve Nesranilere kitap nazil etişmedi yani.